Assalamu alaikum. Talip qoğum ýagdaýlar. Talip senden bir uluqa iştwada. Şunu primo efirde bir nemeden çıkış edende bir goýup beraýda şu sesi bir gaýrat et bir Türkmenistanyň hökümetlerini bir häkimleri o prezidentimize bir yetmenka nira barsaň nämeseňem ardyň diňleren ok absolutda hiç şeýli o sekretarşalar neçen daşy ýüzüňe seredip jogap beresi gelen ok iddialy adamlar hiç şeýli äskeren ok hökümet işgärlerle köp haýwan daşy bizden awraý syla gowda hormatla biz haýwança da görülmez okdara şu häkimiýetiň öňünde dogany düşman kimi görseňem öýünde dawa uruş yetmezçilik hiç şeýle adalat ýok iş ýok. Oňa barsam 150 milyon 100 milyon bermeli. Birge girjek bolsaň, sadiga berjek bolsaň birini görmeli. Baran ýeriň dige pullary, baran ýeriň para. Adamçylyk üçin, Hudaý üçin bir Allahdan gorkup işini edýän hökümet işgäri ýok. Siziň çykarmany oturmaly. Siziň çykardyňam, we salam iş tamam. Sen ya kisepke birden ya ne çok yaşabilýän diýe bani zat ben ya. Benim bir hepde diýdim, bir hepde saklabilseňiz men iş bitýär diýdim. Bilemok saňa aýdarlar, men ölsem saňa aýdarlar, izimdakylar diýip gorkdular men. Netler başda başga akitmekdi, başga zat etmekdi. Talip ýalbarýan birat gaýrat et. Allah hak üçin gürlemen men arada. Men gorkama goýdumdan, çağalamdan gorkan, çağalam götürerek gorkan. Şular wara bir gezek däl, müňgede gidip ilaýa malgar köle kessinler. Ýöre. Diňe şu beş şagalarla diýen özüm hiç çekenem aklardan. Şonda da diýdim men, dogry da aýtdym diýdim bolly men. Men hiç diýdi aýtmadym dara. Ýöre çagalar diýdiler oly. İyi gerwet ýerde tutdular da tarif. Hiç bular wara. Paraça. Şunu köp görýär bular.